Esselamu Aleyküm. İyi dinleşler, iyi devamlar. Ve bu yine de ekip bakalım. Recep ayının baştan Ramazan ayının 3'ü 1445 Hicri takvimi ve Mart ayının 13'ü 2024 yıl. Heptenin çarşamba günü. 3. gün. Musulmanların haklarına hormat koymak, onların haklarının beyanı ve onlara şefkat hem de merhamet etmek babı. Allah Teala aytdy: Kim Allah'ın buyruklarına hormat kılsa, biz bu Perverdigar'ın alnında özü için yaxşıdır. Hac suresi 30. Allah Teala aytdy: Kim Allah kanunlarına hormat etse, biz bu hormat kalplerinin takvalığı sebepli olur. Hac suresi 32. Allah Teala aytdy: Müminler mudamı esbel mulayim bolun. Hicr suresi 88. Allah Teala aytdy: Eger kim bir canı öldürmedik, biz zeminni bozokçuluk edip görmedik adamı öldürse, diýmek ol ehli adamları öldüren ýaldyr. Ve kim ona ömür verse, göýe ehli adamlara ömür veren ýaldyr. Maide suresi 32. Ebu Musa'dan Allah ona razı olsun rivayet edilmeğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diýipdir: Mümin bellik bir mümin için birini saklap duran bina ýaldyr diýip barmaklarını birinin içine girizip görkezdi. Yine de ondan Allah razı olsun rivayet edilmeğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diýipdir: Kim bizim mescitlerimizin ya da bazarlarımızın yanından okly ýay oky götüren halinde geçse, musulmanlardan birine eziyet vermez ýaly okuny mäkem tutsun ya da onun ucundaky demirini eli bilen tutsun. Numan ibn Beşir'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: Müminlerin misaly birlerini söýmekde, merhemetli ve mulayim bolmakda bir ceset ýalydyr. Haçan onun bir agzasy agyrsa, onun için ehli agzalary bir rahat bolup, kızdyryp gecelerini yatyp bilmän geçirer. Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeğine göre bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'nin oğlu Hasan'ı öptü. Onun yanında duran Akra ibn Habis radıyallahu anh'ın benim 10 tane oğlum var. Yönemen oğulların hiçbirini öpen däldirin dedi. Şol wagt Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona garap rehim etmedik adam rehim edilmez dedi. Hazreti Ayşe'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeğine göre o şeýle diýär: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına çörle ýaşap bilen çarwa araplarynyň bir näçesi gelip, siz musulmanlar çağlarınızı öpýärsiňizmi diýip soradylar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah sizin kalplarınızdan rehimliligi aýaryp taşlan bolsa, men näme etip bilerim diýip jogap berdi. Cerir ibn Abdullah'dan Allah ona razı olsun rivayet edilmeğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: Adamlara rehim etmeyen adama Allah Teala hem rehim etmez. Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle buyurupdyr: Haçan sizin biriniz adamlara imam bolsa, namazyny ýeňil okasun. Çünki onların içinde ecizi, sırkowy ve karıları bolmagy mümkin. Ýeki özü okan wagtynda bolsa, isleýişine göre uzaldyp biler. Ayşe'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeğine göre ol şeýle diýär: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söýgüli amallarının içinde adamlar hem onu etmekleri sebäpli
Olara farz edilmeginden gorkusuna taşlan amallary hem bolupdy. Ýene de ondan Allah razy bolsun rowayat edilmegine görä ol şeýle diýýär. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem sahawalaryna özüniň rekimdiligi sebäpli olara agzlaryny açman, ýyzyna bir näçe günläp agyz beklemegi gadagan edipdi. Sahabalar "Ya Resulallah, siz agzyňyzy açmazdan ýyzyna agyz bekleýärsiňiz" diýip aýtdylar. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem "Men siziň ýaly däldirin. Çünki meni Rabbim iýdirip içirýändir. Ýagny iýip içýänleriň güýjüni berýändir" diýip jogap berdi. Bu Katada Hariş ibn Ribî'den Allah ona razy bolsun rowayat edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu we sellem şeýle diýipdir. Näçegedek men uzyn okumak niýeti bilen namaza duran wagtymda çağısynyň aglaýan sesini eşidip ejesine dözmän namazymy gysgokdan wagtlarym bolupdy. Jundub ibn Abdullah'dan Allah ona razy bolsun rowayat edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu we sellem şeýle diýipdir. Kimde kim etir namazyny okasa, ol adam Allah Taalanyň himayatyndadyr. Allah Taala özüniň himayatyna zatlaryndan birini sizden talap etmesin. Egerde talap edäýse, onu tutup ýüzünlikän cehenneme taşlarlar. Hazreti Omar'ın oğlu Abdullah'dan Allah ona razy bolsun rowayat edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu we sellem şeýle diýipdir. Musulman musulmanyň doganydyr. Musulman doganyna zulüm etmez we ony düşmanyň eline de bermez. Haýsy bir adam musulman doganynyň hajatynda ýardamynda bolsa, Allah Taala hem onuň hajatynda bolar. Haýsy bir adam bir musulmanyň gaýgy gamlarynyň birini aýyrsa, Allah Taala onuň kıyamet günündäki boljak gaýgy gamlardan birini ýok eder. Bir adam bir musulmanyň aýbyny örtse, Allah Taala kıyamet gününde onuň aýbyny örter. Ebu Hureyre'den Allah ona razy bolsun rowayat edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýipdir. Musulman musulmanyň doganydyr. Ona hyýanat etmez, aldamaz we ony ýardamsyz goýmaz. Her bir musulmanyň başga bir musulmany namysy, maly, puly, gany haramdyr. Takwaçylyk şu ýerdedir. Ýagny şulardadyr. Öz musulman doganyny kemsitmeklik onuň yaramaz erbet adamdygyna ýeterlik delildir. Rowayat eden Tirmizi we bu hadis hasan diýilipdir. Ýene de Ebu Hureyre'den Allah ona razy bolsun rowayat edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýipdir. Bir-biriňize görüpçilik etme. Satyn almak islemeýän bir haridyň bahasyny artdyryp, bazarlarda gıygyryp, adamlary aldap ýörmäň. Bir-biriňizi ýigrenmäň, bir-biriňizden ýüz öwürmäň, bir-birleriňiziň sowdasyny bozmaň. Sövdalaşan dolu ayrılyança ona koşulmaň. Ey Allah'ın bendeleri, hemmäňiz dogan bolun. Musulman musulmanyň doganydyr. Ona zulüm etmez, ýardamsyz goýmaz, ony pes hasap etmez. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem gursagına gezek işaret edip, "Ynha takwaçylyk, Allah'dan gorkmak şu ýerdedir" diýip görkezdi. Öz musulman doganyny kemsitmeklik onuň yaramaz elbet adamdygyna ýeterlik delildir. Musulmanyň namysy, maly, gany haramdyr. Hazreti Enes'ten Allah ona razy bolsun rowayat edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu we sellem şeýle diýipdir. Siziň biriňiz kämil mumin bolup bilmez, tä özüne söýýän zadyny musulman doganyny da söýgençe. Ýene de Hazreti Enes'ten Allah ona razy bolsun rowayat edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýipdir. Zalim bolsa-da ýa mazlum, zulüm sütem gören bolsa-da musulman doganyna ýardam bergil. Bir adam "Ya Resulallah, mazlum bolsa ýardam bererin, ýöne zalim bolsa oňa nähili ýardam bereýin" diýdi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zalimi zulüm etmekten saklarsın ya da qaytararsın. Bu olsa ona yardım vermektir dedi. Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Musulmana 5 hakkı vardır. Salamına cevap vermek, hassa olsa soramak, ýok olsa cenazasyna gatnaşmak, nahary çağırsa barmaklyk, askyryp hamdaýdana ýarhamykallah, Allah sana rahmet etsin diýmekdir. Müslim'in başka bir rivayetinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Musulmanyň haky 6'dır. Duşan wagtyň ona salam ber. Çağırsa bar, nesihat, maslahat sorasa nesihat ber. Askyryp elhamdülillah diýse, sen ona ýarhamykallah diýip diýgin. Hassa bolan wagty halyny sora, öläýse cenazasyna gatnaş. Ebu Umare Bera ibn Azib'ten Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre şeýle diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize 7 zady emir etdi ve 7 zatdan gaýtardy. Emir eden zatlary hassanyň halyny soramak, cenaza gatnaşmak, asgarana ýarhamykallah diýmek, kasam içen adamyň kasamynyň ýerine düşmegi üçin çalışmak, mazluma yardım etmek, nahara çağırjynyň çakrygyna barmak ve öz araňyzda salamy ýaýratmak, gaýtaryp gaýdygan eden zatlary altyndan yüzük takmak, kümüş kapda su içmek, kızıl mayasir ýastyklary we al käsini ulanmak, şeýlekem ýüpek, istabrak we dibaç giýmekden. Başka bir rivayetde itigi gözlemek owalky sandylan 7 zadyň içine koşulypdyr. Kızıl mayasir ýastygy ýüpekden edilip içine paxta ýa-da başga zatlar dıkylan ýastykdyr. Bunun ýaly ýastyklary atyň ýa-da düýäniň üstünde goýulýar we üstünde oturulýar. Alkasy ýüpek bilen zygyrdan dokulan mata itki gözlemek onu tanamakdyr. Musulmanyň aýyplaryny örtmek. Musulmanyň aýyplaryny örtmek we zerurat bolmadyk ýerde ony ýaýratmaklygyň gadaganlygy hakyndaky bab. Allah Taala aýtdy: "Elbetde imanly adamlaryň arasyna bozukluk ýaýramagyny isleýän kimseler üçin bu dünýäde hem ahiretde hem agyr azap bardyr." Nur suresi 19-njy aýat. Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Haýsy bir bende başga bir bendäniň aýybyny şu dünýäde örtse, kıyamet günü Allah Taala onun aýybyny örter. Ýene de ondan rivayet edilmegine göre ol şeýle diýýär. Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden şeýle eşitdim. Meniň ummatymyň günäsini äşkär edýänlerinden başga ählisi halas edilendir. Şu ýagdaýy hem äşkär etmekdendir. Ýagny bir adam iýje bir günä iş eder, Allah Taala onuň günäsini örten hem bolsa, ol erti ýerden ey plany, men dün akşam şeýle günä iş etdim diýer. Şeýlelikde ol akşam ýatanda Allah onuň günäsini örten halynda ýatar. Erteden bolsa Allahyň örten perdesini aýryp taşlar. Ýene de ondan rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Egerde bir gyrnak aýal zina etse, zina edenligi hem äşkär bolsa, eýesi oňa şergi ceza bersin. Ýöne paýyş sözleri aýdyp ony maskaralamasyn. Soňra ikinji sapar zina etse, ýene de şergi ceza bersin. Ýöne paýyş sözleri aýdyp oňa söwmesin. Egerde üçünji sapar hem zina edaýsa, ony gyldan ýasalan ýüpek hem bolsa satyp aýyrsyn. Ýene de Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ýanyna şerap içen bir adamy getirdiler. Ol onu urun diýdi. Ebu Hureyre şeýle diýýär.
Bizim bir näçemiz ony eli bilen, bir näçemiz köşü bilen, bir näçemiz bolsa eşi bilen urup başlady. Soňra ol adam gidenden soňra bir adam oňa Allah seni rısva etsin dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beýle diýmeň, ony garşyna şeytana yardım etmeň dedi. Musulmanlaryň hajatlaryny bitirmek hakyndaky bab. Allah Taala etdi, ýagşylyk edin, hükmän nejat taparsyňyz. İbn Omardan Hac suresiniň 77-nji aýaty. İbn Omardan Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: Musulman musulmanyň doganydyr. Ol ona zulüm etmez. Zulüm sütem edeniň eline de bermez. Haýsy bir adam musulman doganynyň hajatyny bitirse, Allah Taala da onuň hajatyny bitirer. Kimde kim bir musulmanyň bir gaýgysyny aýyrsa, Allah Taala ona kıyamet gaýgylaryndan birini aýyrar. Ve kimde kim bir musulmanyň aýybyny yapsa, Allah Taala kıyamet gününde onuň aýybyny yapar. Ebu Hureyre'den Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: Kimde kim bir müminin dünya gaýgamlaryndan birini aýyryp ýok etse, Allah Taala onuň kıyamet günündäki gaýgamlaryndan birini ýok eder. Kimde kim kynçylyga düşen bir adamynyň kynçylygyny ýeňilleşdirse, Allah Taala onuň şu dünýädäki we ahiretdäki kynçylygyny ýeňilleşdirer. Bir musulmanyň aýybyny yapan adamy Allah Taala şu dünýäde we ahiretde aýyplaryny yapar. Bende öz doganynyň ýardamynda boldugyça Allah Taala ol bendesiniň ýardamynda bolar. Bir adam ilm almak üçin ýola düşse, Allah Taala şol sebäpli ona cennet ýoluny asan eder. Haýsy bir kowum, jemaat bolup Allah Taalanyň kitabyny okumak we öz aralaryny öwrenmek üçin Allah Taalanyň öýlerinden bolan bir öýe jemlenseler, olaryň üstüne rahatlyk nazyl bolup, olary rahmat goşawalar. Perişteler olaryň daşlaryny gawar. Allah Taala olary öz ýanyklaryna ýatlar. Haýsy bir adamy onuň amaly iýze galdyrsa, nesebi plan tireden bolmagy ony öňe geçirmez. Şefaat bagy. Şefaat towakka etmek, arka durmak, kömek bermek bagy. Allah Taala etdi: Kim ýagşy bir işe şefaat etse, sebäp bolsa, oňa da ýagşylykdan sowap bardyr. Nisa suresi 85. Ebu Musa el-Eşkari'den Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haçanla hajat isläp gelen adamy gören wagty ýanynaky oturan adamlara yüzlenip, bu adamy şefaat kömek edin, sowap kazanarsyňyz. Allah Taala öz peygamberiniň dili bilen nämen söýse, şonu hem amala aşyrar diýerdi. Başga bir rivayetde islen zadyny amala aşyrar diýip gelýär. Berire ve onuň äriniň kakasy hakynda İbn Abbas'tan Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem berire yüzlenip, eger öz ärine dolanyp barsaň ýagşy bolardy diýdi. Berire: Ya Resulallah, emre edýäňmi diýdi. Elhamdülillah. Ya Resulallah, emre edýäňmi diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem ýok, şefaat towakka haýyş edýärim diýdi. Berire: Ärime hajatym ýokdur, ýagny oňa gaýdyp barmaklygy islemeýärim diýip jogap berdi. Adamlaryň arasyny ýaraşdyrmak baby. Allah Taala etdi: Eger sadaka bermäge ýa-da ýagşylyk etmäge ýa-da adamlar arasyny sulh etmäge ýaraşdyrmaga çalışmasalar, olaryň köp ýaşyryp söhbetlerinden hiç şeýle peýda bolmaz. Hiç şeýle peýda ýokdur. Nisa suresi 114.
Allah Taala aýtdy: "Sulh etmek, yaraşyp, aýrylyşyp gitmekden ýagşyrakdyr." Nisa suresi 128. Allah Taala aýtdy: "Allahdan gorkun we öz aralaryňyzy düzedin, yaraşykly bolun." Enfal suresi 1-nji aýat. Allah Taala aýtdy: "Elbetde müminler dogandyrlar. Bes siz doganlaryňyzyň arasyny dogurlaň, yaraşdyryň." Hujurat suresi 10-nji aýat. Bu Hureyre'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "İnsanlaryň bedenlerindäki her bir bogun üçin günüň dogýan her bir gününde sadaka borjy bardyr. Iki adamyň arasyny adyllyk etmek, yaraşdyrmak sadakadyr. Bir adama ulaga minmäge ýardam etmek ýa-da ýüküni ulagyna galdyryp bermek sadakadyr. Ýaxşy söz sadakadyr. Namaza gitmek üçin äden ädimiň her birine sadaka bardyr. Adamlara päsgel berýän zady ýoldan aýrmak hem kämil sadakadyr." Ukba ibn Ebu Mughaytyn gyzy Ümmü Kulsumdan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden şeýle diýenini işitdim diýär: "İnsanlaryň arasyny yaraşdyrmak üçin yalan hem bolsa bir ýaxşy söz ýetiren ýa-da ýaxşy söz sözlän adam yalançy hasap edilmeýär." Müslim'iň bir riwayatyna ýokardaklaryň ýygynyň şeýle gelýär: Ümmü Kulsum adamlaryň şu üç ýerden başga ýerde yalan sözlemeklerine ruhsat berilen ýerini işitmedim. Uruşda, adamlaryň arasyny yaraşdyrmakda we äriniň aýalyna, aýalynyň bolsa ärine belli bir maslahat peýda üçin yalan sözlemegi diýipdir. Aýşadan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre şeýle diýär: "Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gapynyň öňünde belen sesleri bilen dawa edýänleriň seslerini eşitdi. Olaryň biri beýlekisinden bergisiniň bir bölegini geçmekligini we ýumşak bolmaklygyny talap edýärdi. Beýlekisi bolsa Allahdan kasam etýärin, beýle etmerin diýärdi. Şol wagt Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olaryň ýanyna gelip ýagşylyk etmezlige Allahdan kasam etýän adam nirde diýip sorady. Ol adam men ýa Resulullah diýdi. Inni ol haýsyny istese şonu hem etsin diýip jogap berdi. Ebu Abbas Sahl ibn Sa'd es-Sagidi'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beni Amr ibn Af taýpasynyň arasynda bir düşünüşmezlik peýda bolanlygyny eşidipdir. Olary ýaraşdyrmak üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir näçe adamlar bilen ol ýere bardy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olary ýaraşdyrmak üçin meşgul bolup ýörkä namaz wagty boldy. Şol wagt Bilal Ebu Bekir'in Allah ona razı bolsun ýanyna gelip: "Ey Ebu Bekir, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olary ýaraşdyrmak üçin meşgul bolup kaldy. Namaz wagty hem geldi. Adamlara imam bolarsyňyzmy?" diýdi. Hazreti Ebu Bekir "Bolýar, isleten o kal" diýip jogap berdi. Bilal azan kamat aýtdy. Ebu Bekir namaza başlady. Tekbir aýtdy. Adamlar hem tekbir aýtdy. Allahu ekber diýdi. Şol wagt Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Ashablaryň arasyndan geçip birinji safa bardy. Onu gören adamlar el çatmaga başladylar. Ebu Bekir Allah ona razı bolsun namaz okan wagty hiç bir tarafa bakmazdy. Adamlaryň el çarpmasy köpelen soň ol başyny öwürip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gördü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yerinden dur diýip işaret etdi. Ebu Bekir Allah ona razı bolsun ellerini galdyryp Allah Taala hamdü sena aýtdy. Soňra tä safa gelýänçe ýyzlygyna ýöredi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bolsa öňe geçip adamlara namaz okap berdi. Namazy bolandan soňra jemaata ýüzlenip: "Ey adamlar, size näme boldy? Näme üçin el çarpmaga başladyňyz? Hakykatda el çarpmak aýallara mahsusdur. Namazda olan bir kişinin başına bir iş düşse Subhanallah diýsin. Çünki Subhanallah'ny eşiden kişi ona dikkat eder.
Sonra Ebu Bekir'e garap, "Ey Ebu Bekir, sana yerinden duruver" diýip işaret eden wagtynda yerinde durup adamlara namaz okumaklıktan sen näme gaýtardy diýip sorady. Ebu Bekir bolsa Ebu Kunafanyň ogluny Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň oňunda durup namaz okamak yaraşmaz diýip jogap berdi. Yetimlere, gyzlara, ejizlere, mätäçlere we biçärelere ýagşylyk etmek, rehimli bolmak, olar bilen ýumşaklyk we pesbärlik bilen gatnaşyk etmek baby. Allah Taala aýtdy: "Müminleri mudama kanatyň astyna saklaň, ýagny pesbär, mulaýym bolun." Hicr suresi 88. Allah Taala aýtdy: "Siz öýüňizi giýje günüňiz Perwerdigäriň didaryny, razylygyny isläp, ondan dilek edýänler bilen bile tutun. Gözüňiz pan dünýäniň zynatlaryny gözläp, olardan ötüp özge ähli dünýälere bakmasyn." Kahf suresi 28. Allah Taala aýtdy: "Biz siz yetime kahar etmäň, dilekçi gedaýy bolsa hiç sat bermän, gowmaň." Allah Taala aýtdy: "Dini, ahiretdäki jezany yalan diýýän kimsäniň nähili kimsedigini gördüňizmi, bildiňizmi? Bes ol yetim ýesire gowup goýberýän we kişileri garip biçare tağam bermäge yollamayan kimsedir." Maun suresi 1-3. aýatlary. Sa'd ibn Ebu Waqqas'tan Allah ona razı bolsun riwayat edilmegine görä ol şeýle diýýär: "Bir gezek biz Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bilen 6 kişi bolup otyrdyk. Müşrikler Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we selleme bulary ýanyndan kow, olar bizim üstümize dogmuşyran bolmasynlar" diýdiler. Ol 6 adamyň içinde menden başga Ibn Mesud, Huzeyl taýpasyndan bir adam, Bilal we atlaryny aýtmak islemedigim iksany adam bardy. Soňra Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň hyýallaryna Allah Taalanyň isleýän bir pikiri geldi. Ol özüne geňeşip gördi. Soňra Allah Taala şu aýaty indirdi: "Allah Taalanyň razylygy üçin ertirine we ahşamyny dilek doga ibadet edýänleri gowma." En'am suresi 52. aýat. Beýgatyr Rıdwan razy bolunan ähline bolan Ebu Hureyre Ays ibn Amr el-Muzani'den Allah ona razy bolsun riwayat edilmegine görä ol şeýle diýýär: "Bir gün Selman, Süheyb we Bilal'dan ibaret bolan bir topar sahabalaryň ýanyna Ebu Süfyan geldi. Olar Allah'ın kılıcı, Allah'ın düşmanından geregine göre hakkını almadı diýdiler. Şol wagt Ebu Bekir Allah ona razı bolsun olara Kureyş'in şeyhine ve hocasyna şeýle diýärsiňizmi diýdi. Soňra Ebu Bekir Allah ona razı bolsun Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem ýanyna gelip bu wakany habar berdi. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem: "Ey Ebu Bekir, sen olary gaharlandyrana dälsiň. Eger sen olary gaharlandyran bolsadyň, taky Hudaý gaharlandyran bolardyň" diýdi. Soňra Ebu Bekir olaryň ýanyna gelip: "Ey doganlar, men sizi gaharlandyrdymy?" diýdi. Olar: "Ýok, doganymyz, Allah seni günäňi geçsin" diýdiler. Sahil ibn Sa'd'dan Allah ona razı bolsun riwayat edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýipdir: "Meniň bilen yetime hossar çykan cennetde şeýledir" diýip süýen barmagy bilen orta barmagy arasyny açyk görkezdi. Ebu Hureyre'den Allah ona razı bolsun riwayat edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýipdir: "Öz yetimine ýa-da başganyň yetimine hossarlyk eden adam meniň bilen cennetde şu ikisi ýalydyr." Bu hadisy riwayat eden Malik ibn Enes süýen barmagy bilen orta barmagyny işaret edip görkezdi. Ýene-de Ebu Hureyre'den Allah ona razı bolsun riwayat edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýipdir: "Kapy kapy aýlanyp bir ýa iki hurma ýa-da bir-iki lokma bilen ýzyna gaýdýan adam miskin bolman. Hakyky miskin mätäçken bolsa sadaka bermekden, sadaka soramakdan saklanýan adamdyr.
Sahih Sahiheynin başka bir rivayetine göre şeýle gelýär. Adamlaryň arasynda aýlanyň bir iki lokma ýa-da bir iki hurma üçin dilekçilik etýän adam miskin däldir. Hakyky miskin mätäçligini aýryp biljek baýlyga eýe bolmadyk we halk tarapyndan haly bilinmän, sadaka berilmedik we özü hem sadaka sorap ýörmedik adamdyr. Ýene-de Ebu Hureyre'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Dul hatyn bilen miskinleriň hajatlary, işleri üçin ılgap beren adam Allah ýoluna jihad eden adam ýalydyr. Rivayetçiniň aýtmagyna göre gijelerine ýadaman ibadet edip gündüzlerine bolsa ağzyny açman orada tutan adam ýalydyr diýendir diýip fikir edýär. Muttafaqun aleyh. Ýene-de Ebu Hureyre'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Tagamyň yaramazy özü gelen adamy gaýtarylyp islemeýän adamy hem çagyrlayan toyuň tagamydyr. Hiç hili sebäpsiz çaklyga gelmedik adam Allah we Peygamberine boyun bolmadyk adam ýalydyr. Sahiheynin rivayetini Ebu Hureyre'den rivayet edilmegine göre iň yaramaz tagam baýlary çagyryp garyplar taşlanylan çagyrylmadyk toyuň tagamydyr. Hicreti Enes'ten Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Kimde kim iki gys perzendini terbiýelep ýetişdirse kıyamet günü ol meniň bilen şeýle ýakyn bolar diýip barmaklaryny bir-birine degip görkezdi. Ayşadan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýýär. Bir gün bir aýal iki sany gyzy bilen meniň ýanyma bir zat sadaka sorap geldiler. Meniň ýanymda bir däne hurmadan başga hiç zat ýok, hiç bir zat ýokdy. Men ony ol aýala berdim. Ol aýal bolsa şol bir däne hurmany gyzlarynyň arasyna ikä berip berdi-de özü hem ondan iýmän turup çykyp gitdi. Soňra bizim ýanymyza Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Men ona bolan wakany bolşýaly habar berdim. Ol bolsa haýsy bir bende Allah Taala bu gyzlardan berse, ol hem olary ýaxşy terbiýelep ýetişdirse, ol gyzlar ol adam üçin cehennem odundan perde bolar. Ýene-de Aýşadan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýýär. Bir gün bir miskin biçäre aýal iki sany gyzyny göterip meniň ýanyma geldi. Men ona 3 sany hurma berdim. Ol aýal gyzlarynyň her birine bir hurmadan berdi. Galan bir hurmany bolsa iýmek üçin agzyna göteren wagty gyzlary ol hurmany hem ondan soradylar. Biçäre aýal ol hurmany hem ikä bölüp gyzlaryna berdi. Onuň bu işi meni gen galdyrdy. Onuň bu işini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme habar berdim. Ol hem şeýle diýdi: "Taqiq Allah Taala mähirliligi sebäpli ona cenneti wajib etdi ýa-da şol sebäpli ony dozakdan azad etdi." Amr el-Huzagynyň ogly Ebu Şireyh Huweylidden Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýýär: "Ey Allah, men iki sany ejizin hukugyny kemsitmekden gaýtarýaryn, ýetimiň we aýalyň." Mus'ab ibn Sa'd Ebu Waqqas'tan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýýär: "Öz wagtynda sagyt beýleki sahabalardan özüni artykmaç hasap ederdi. Şol wagt Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona size berilýän kömekler we gelýän rızklar içinizdäki ejizler sebäpli dälmidir?" diýdi. Ebu Derda Uwaymir'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýýär: "Maňa ejiz biçäreleri gözleýän, çünki size ejiz biçäreleriň sebäpli rızkal we ýardam berler." Ebu Davud aýalyň äri ne haky
baradaky bab. Aýalyň ärsine haky baradaky bab. Allah Taala aýtdy: Erkekler aýallaryň üstünden ýolbaşçydyr. Sebäbi Allah'ın olaryň bir-birinden, ýagny erkekleri aýallardan artyk ýaradany üçindir we erkekleriň aýallar üçin mal, mülklerini harajat edendikleri üçindir. Ýöne tagat wadatly we ärleriniň ýoklugyny Allah'ın himayaty, ärleriniň mal mülkini, syryny, öz namusyny saklayan hatynlar ýaxşy hatynlardyr. Nisa suresi 34-nji aýat. Bu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: Bir kişi öz aýalyny çöge çağırsa, ol hem gelmese, äri hem ondan närazy bolup ýatsa, tä daň atýança perişteler ol aýala näde dokar. Olaryň başga bir riwayatynda şeýle gelýär: Haçynda aýal äriniň düşeginden gaçyp başga bir ýerde ýatsa, täden atýança perişteler oňa näle dokar. Başga bir riwayatda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şeýle diýär: Janym elinde bolan Allah Taala'dan kasam içýän. Haýsy bir adam aýalyny düşegine çağıranda ol gelmese, tä äri ona razy bolýança asmandaky oňa gazaply bolup durar. Ýene de Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: Äri häzir bolan halyny, ärinden bir ruhsat aýalyny agyz beklemek we äri ruhsat bermezden bir kişini öýe salmaklygy halal däldir. İbn Ömer'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: Sizin her biriniz çopansyňyz. Her biriniz öz garabagynyňdan soruljakdyr. Emir häkim çopandyr. Erkek adam öz öýündäkilerini çopandyr. Aýal hem öz äriniň öýüne we çağalaryna çopandyr. Sizin her biriniz çopansyňyz we her biriniz öz garabagynyňdan soruljakdyr. Bu Ali Talq ibn Ali'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: Haçanda äri aýalyny öz işi üçin çağırsa, ol aýal tamdyryň başynda bolsa hem gelsin. Bu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle buyurýar: Men bir adamyň beýleki bir adamy secde etmekligini buyurmaly bolsadym, onda elbette aýalyň öz ärine secde etmekligini buyurardym. Ümmü Seleme'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: Haýsy bir aýal ölse, onuň äri ona razı bolsa, ol aýal cennete girer. Muaz ibn Cebel'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: Haçanda bir aýal öz ärine şu dünýäde eziyet berse, ol adamyň cennetdäki hüýri aýallardan bolan aýaly şeýle diýer: Allah seni helak etsin. Bu adama eziyet berme. Çünki ol senin ýanynda az wagtlyk mehmandyr. Ýakyn wagtda senden aýrylyp bize gowuşjakdyr. Usama ibn Zeyd'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: Men özümden soň erkekler üçin aýallardan beter has ziyanly fitne galdyrmadym. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Elhamdülillah rabbil alamin. Allahümme inne eseleke manen daim ve eseleke kalben hâs ve eseleke men nâfi'en sâdiqen kayyum ve eseleke afiyeten min kulli belik ve eseleke tamamel afiyet. Allahümme eşkili zalimine biz zalimin ve ehline biz zeynîn salimin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azâbennâr. Ya Allah'ım ya Rabbim, yurdumuza dir yetim, dir yesil, dir durlar kalmadın, maşgılara birleşsin. Yurdumuz abat, parahat bolup dursun, yurdumuz zalim sultanımızda. Ya abat bolup yola gelsin, düzelsin ya da halkın Allah Taala'nın buyruğu bilen
şeriaty uygulamaýan, halkyna eziyet berýän zalim sultany başymyzdan aýyrmamyza näçip müýesser eylesin, bize güýç guwwat bersin, kalbymyza iman bersin. Allaha emanetçiler diýildeşler. Sag bolun, ýene-de görüşýänçä.